Salam vatandaşlar, salam Merdan İldeş, Hayat İldeş, hoş geldiniz. Bugünkü gepleşimiz 2 gün bundan yurtun içinden bir acı haber geldi. Yaş çağımız, oğlumuz diyelim, vatandaşımız, ildeşimiz 20 yaşlı askere giden oğlan öyüne başkalasına ölüsünü getiriyorlar. Şu heseme hava Telegram kanalımıza paylaştılar şu havarı. Şunu ben okayın, sonra şunun üstünde gürün ederiz. 20 yaşlı Ağa Rövşen Amanmuradov Kerke şehrinin 2107. Serhet bölümünde aradan çıktı. 2022 yılın may çağrışlarında harbi qulluğa ekililen Ağa Rövşen öyken yetmezçiliği sebepli Çerjev'in hastahanasında vefat oldu. Yakınlarının aydışı boyunca hastalanan oğullarına vaxtında seyretmendirler. Vaxtın geçmeyi bilen hastalığı ötüşen eskerin yağdayı hasta ağırlaşıp Kerke'nin harbi hastahanasına yatırıldı. Hastahanada hiç ili qoğulaşma görkezilmedik Ağa Rövşen Çerjeve ekidiliptir. Ol yerde köp vaxt geçmen fevral ayının 3'ünde aradan çıkıptır. Amanmuradov'un maşgalasına henize çenli 4 aydan sonra harbi qulluğuna tamamlayacak. Oğullarının näme sebepten ve kimlerin günäsi bilen ölen barada cevap verilmendir. Yine şunyalı gıynandırıcı acı haber geldi yurtun içinden. Bu bir sani bu Ağa Rövşen'de Türkmenistan'da askerde ölüp duran, ölüsü gelen köp asker oğlanlarımız var. Yine bunların hiçbirinden enetasına, yakılarından ses çıkmaya. Bunların sebepleri sadece askerlikte de türmenin içinde ölüp yürüyenler var. Yani köp gepleşiklerimizde aydıp geçtik bunları. Yurtun içinde sessiz genosit gidip duran. Yine köpsü nem üçündür ses çıkarmayalar. Şular hakkında nem için bolup duran bu zatlar. Meni söz alan istade mümkün olsa. Alın buyurun. Esenlikler yurttaşlar, hoş geldiniz davanda. İstade'den indi bu havarın kökünden urmal dağılığına taparağa köpaydiyandır. Sebebini bilsen meselesini çözüp bolýar diýär. Indi bunun ýaly habarlar köp türmelerde de ölüp gelýärler, ya inçe kesel bolup geler ya. Ene men öz ogdaşym 77 olany töhmet sebäp bilen gidip 10 ýyl oturup geldi ya. Kyrykdy diýänler. Yurduna ya oba gelen son bir kilden nemetdi. Ýogaldy diýenler. Näme üçin saglygyny ýitirip geldi türmede. Yani Amanmuradowyň maşgalasynda kam bolan wakada ýene şol sistemaň içinde yani testsiz genosit diýer, öz halkyna öýle genosit berýän o sistema bardyr. Şonuň önümleri da indi bir yüzleriň içinde, müňleriň içinde biri yüze çykýany. Habar gelýän soň halkam nädi? Çagasyny watana gulluga et, hormatyny göterip gel. Yani hyzmatyň yeter, ýurduňa diýip ýurada noksaman gel diýip gelende ilinden mal soýup, gidende mal soýup söýdüp. Indi şöyle bir biziň ýurduň halkyny şöyle düşünje beripdirler da, näme bolsa da bu şöyle bolmalydyr, yani ýazgypdyr diýe biri Allahdan gelipdir diýe. Elbette bäde mollalarym hökümetiň tarapyny işleýärdi, Allahdan geldi diýip. Ýoksam görnüpdi, öldüren kim şonu? Ölmegine sebäp bolan şu sistema. Sistemada kim var? Nereden başlaýar? Waýnkamatyň wraçlarynyň. Etrap waýnkamatyň wraçlary. Soň vilayet waýnkamaty wraçlary. Ondan soň sançasy bardyr, ýani Kerkidäki. O taýdaky ýene komandirleri, medbratlary. Ondan soň gitdi hasta horagyndaky gospitalda ýatypdyr. Şu taýdaklar özüne şu sistema
nähil diýeden jogapkärçiligi çekmäni öwreden nokta. Güýçliň garşysynda boyun egmeli, güýçli bolanda nähil bolýar. Näde oram bolanda ene mesele ýokardan dip öwredilen da ýokary dip öwredilen bolar. Soň mesela afser esker üçin jogapkärçilik çekken ok. Yani şu ýüze çykdy indi. Indi şu ýüze çykdy. O taýda biýüne suçu ýok diýip bolarmy? Elbetde suçu bar. Afserleriň suçu bar, met personalynyň suçu bar. Näme üçin? Sebäbi şol sistema gulluk etdiler. Belli bir aylyk alýarlar şoň üçin. Buny şöyle bir neme bar da. Halk şotaýak mejbur barar ýaly edýärler şol. Met personalada barar ýaly edýärler. Afser bolup işlemene barar ýaly. Hiç çeşme ýok da gazanca çeşme. Halk mezbur barmaly ol ýaşatay. Bu mezbur baran soňam bu jogapkär wezipesinde üstlenmäni ýatdan çykarýamana mezbur edýärler da. Şu taýyk laýyk adamlar baran ok. Afser bolmaly adam baran ok. Met personal bolmaly adam baran ok. Ýöne ýalňyş adam. Her kim soň şeýle bir ýagdaý barda, şol zynjyrlama gidýär bolan, her zynjyryň bowunda da çürük gaýtdaýaly adamlar oturan bolsa, soň halkyň çagasy ölüm gelýär, maýwam bolup gelýär. Şeýle seredýärler bolan, biziň çagamyzda bolmaýjak ýallar bolan diýip düşünýärler da ýöne. Yine şol ýurdun çagasy, yine şol ýurdun gelejegi şol ýaşlary şol şeýle sistema gurnalypdyr da ene raşizm diýip bir sistema ýani. Olam näme düýpden bilim aýrýar. Boldy ýa-da kinetik bir güýç diýip bir zat da. Fizikada. Bilim aýrdan boly ýanky zynjyryň özi, çürük zynjyryň özi döreýär. Jogapkärlik wezipeli ýerlerde wezipe diýmek bizde ýalňyş düşünýärler. Bizde wezipe diýmek kursa seredilýär, kursa oturýan ýerine. Ýoksa wezipe seniň üstlenmeli, ýani boşlanmaly bir işiňdir wezipe. Liyakat diýen sözden gelýär. Laýyklyk. Liyakat ýani laýyk adamlar baran nokta şu taýyk ýerine eltilen ok. Şo sebäpden meniň goňşym mana 10 ýyl oturup geldi, öýünde ýok boldy. Ýani anlamlar ýankda. Ýa keskermiz ýene de ölüsi geldi. Näbelli bolup duran ýolda, ana aralarda neme çykdy, habar çykdy ýolda avtokatastrofa boldy diýip, ýogsam zastavada atylan oglanlarymyz ýerine geldi. Öýüne gelende de açmaň diýerler. Nemesini nähil diýen paketde gelýän mümkin öňe syn koýgup diýerler da, demelde var edip getirýärler. Şonu açmaly dämişin diýse, ene tada mankurtlaşan ene tada ýogsam tawatyk içindäki çagata garşynda kim dursa da bir görersiň insan bir yere gömben kan bilemok näme mufurda alan içinde sen janyňdan önden urjan, doğrudan. Halkan şöyle mankurtlaştırırlar, açma diýseler açan oklar, habar verme diýse habar veren oklar. Bu bir düýpli sistemadyr. Inde düşüp berençe açma diýenlerim şo raşyzma hyzmat edýän näme dönük diýsen, öz halkynyň dönükleri da. Habar alışınıza göre şu oğlanımızın hem karnını açıptılar, iç aparatlarını açıptılar. Haber aldığınıza göre. Indi ýurda barlan soň täze Türkmenistanda ol adamlar bara haýsy ýerde samolyot diýetdiler olar. Kaç gidaýenda diýene geldi. Getirirler. Onsoň şol adamlar her birine illüstrasiýada getir suud ediler, görürler, hersiniň bir edeni sebäbi bilinler. Näme üçin on garnyny açyk görýär? Ya baraýynça portar diýär. Günläp saklaýarlar, ýa morgda ýa saklanýan ýerinde ýanky morg diýilen ýerler bar, o taýda mümkinçilik ýokmy ýa saklamana jesedi.
Elem o iç organın alyalar mı? Hiç geli şoňa neme beren oklarda, komentary beren oklar nesin aly. Çağanın yo oldu, şeýle oldu, sebäp oldu, ine garny açmaly oldu, içine aydyk. Şöyle oldu, böyle oldu, ekspertlik. Ondan şöyle de bir zat var. Sen adamı ulandyň esker hukmunda. Ondan urşam yok, biziň ýurtda asudatman diýip durlar ha, ekrandan gaýryşyp durlar. Näme üçin çağa ölüp gelýär otaydan. Aba, sorak. Näme üçin sen oňa kim hak berdiň için açmana. Doğru kim hak berdi? Ene tandan sormaly, bize ekspertize biz razymy, şunun sebäbini bileliňmi diýip sen sormaly. Adamlar goşa takmasmaly. Hayvançada gören oklar istese atjalar, istese yapýarlar. Allah'ım edişleri alda. Onun üstesine bu haber çıkan son şu Telegram kanalı gelenden son 2 saatten sonra balağını çekelep gittiler. Barıktılar öyüne. Näme üçin şu wakaçan eýer çıkmadığınızda bu oğlana, bu askere, ýöne ölen son bu haber çıkan son, ene atasy haber beren son yakınları öyüne gittiler. Bu haber näme üçin çıkardığınızlar da. Näme hakkınız var sizler öyüne gitmeye? Çağa onun değil mi? O indi sada bir şu wagtky aýdan söylemegem iki bersem boljak da. Ştada bir sistema saklap duran bir raşid mahamat edip duran ýani kuklar bar. Ýani meheme diýip bir neme bar. Bizler aslında gorumaly bir guruma bize ziyan etiriyor. Ağram etiriyor da. Indi şu sistema gullu ediyenler vardır. Olar özün halktan gören o. Olan enesi o halktan değil, olan atası o halktan değil. Bilemok neden geltiriyorlar? Mars'tan gelen. Indi halka olar nahil dip yüzlerine, grajdanski dip yüzlerine. Özünen bir asob persona diýer, şunun ýaly bir aýratynça bandajyk bolup, yani banda olanda nähil bolar? Adamlaryň yani reket diýdi, adam öldürmek şoňa terror şonuň ýalynda banda diýiller. Şonuň banda bar aýratyn bolup durlar, halkada mydama ziyan edip durlar. Ýoksam özlerem şo halkdan, şo eneden, şo latda dogulup gelen, şo halka hyzmat etmeli aslında. Näme üçindir de bir raşid hyzmat etmeli olar. Men toprağımda yaşayan, men toprağımda sen iyi bitçen, men toprağımda yine sen gömülen yöne. Ne için başka birine sen hizmet etmeli. Olar hem şöyle devlet idaresi deyip bir zatlar var da benim Türkmenistan'da. Olam yürüyecek köpçülüğe saklanıyor, gerek bir gerek saklanıyor. Halkın nemmetini şu sistemde gerek sol. Devlet deyip idaraların köp olmalı gerek de. Şolaryň düşünjesi var. Yani berýän şu taýda işgärleri berýän düşünjesi var. Bular grajdanski, bulara ýaşylyk yaranok, şonuň ýaly bir informasiýalar bilen dürli informasiýa bilen jahil halkyň beýnisini doldurýarlar. Oňa ol jahilim hakykatdan hem şol öz gowdaşyna, öz şäherlisine, öz watandaşyna ters göz bilen seretip başlaýar. Şu hakykatdan men şolary zulüm etmäne men borçly, yani olar zulüme hakly diýip şuna düşünce oturýarlar da. Doğru. Biz gurundeş bolat gurundeş bol görýär şu döwleti içinde diýip döwlet diýip bir ady berilýän gurulmada adamlar bilen şu zenany erkeği şonuň alyp pikirdeş bolan. İçinde bilemok 100de 1000de biri o tarafa ýykylanok. Şonuň ýaly halk yürüyte bölünýär ştaýda. Yürüyte bölýärler halky bir-birine ejnebi edýärler, ýani nähildi ýag edýärler bir-birine ýag edýär. Biri ezilen, biri ezýän. Ezin doğru. Hayat ildeşiniz var mı sizin koşmak istediğiniz, aitmak istediğiniz? Salam ildeşler. Ümidi ildeş, Merdan ildeş, hoş geldiniz. Hoş bulduk, sağ olun. Başta şul demede şul ölen oğlunun en atasyna, ýakynlaryna başsaglygy dileýän, başlary sag bolsun. Sag bolsun. Yani bu öldürülen ilk oğlan däl we
bu sistema beýle dowam etdik sürece häli kän çağalarymız, çağalar diýen sebäbi 18 ýaşynda armiýa gulluga gitýärler, bular häli çaga da. Nemeden o egzamenleriniň sormasyna garaşmany, o gapyda durup attestatlaryny almasyna ruhsat bermäni alyp gitýärler agulary. Luk bolýarmy? Ondan soň äkitýärler, ene bir çagany 9 ay göwresinde göterýär, nädip ýetişdirýär, onu 18 ýaşyna getirýärem beli, iberýär gullugy, munyň izyna ýa-ha ölüsi gelýändir, ýa-da maýyp bir paket kesel bir çaga izyna gelýär. Men muny näme meňzetýän-da, o nemisleriň konslageri bar-a. Owa. Wagtlary böyle bir süýek, skelet bolup giden adamlar görkezýärler-a. Owa. Iberýär millet oglanlaryny iberýär, izyna 45-50 kilalyk oglanlar gelýär-de. Şonýany ketel. Ondan soň ýene enatalary pul çykaryp al bejertmeli bulary. Onsuzam ýagdaýy, ekonomik ýagdaýy gowy däl. Milletiň bir mınýanyk nemeleri üstüne. Oruçdun dursun diýip muna mükleýärler-de üstüne. Ondan soňam o gulluk ýere neme heme bu çağalary maýyp etýärler. Hemem neme dönüşdirip goýarlar? Biznese dönüşdirip goýarlar amany. Ýöne çağalaryň üstünden en atalaryndan pul alýandyr ýa-da wagtyndan öň boşajak bolsaň ýene pul bermelidir. Ýoksam ýani bu gulluk emeden okşy çağalar nemede. Demeniň awtomatyň nämedigini ýa ýeke gedegem atyp görenem çaga däldir şular. O ýerde bir ýerde ýöne onuň maliýatagyny, munyň köçäni süpürip ýörler hemmeti eskerleriň. Endi ýanda bir ýurdun içinde bir uruş boldy zat etdi. Näde gorajak gabylar ýurdu? Bu aç eline awtomat almadyk çağalar näde goramalyk ýurdu? Bu şeýde hep çekýär. Şunýana gitýärler, bir oglany şol nemeden öňem gulluga gitmeden öňem tanaýan şöyle neme oglanda, neme alçak göwülli bir ýörap barýan garynjanam, amjak bir oglan däl da, endi gulluga gitdi welin gelmesine ýakyn aldynda maýda boşak gelmeli beli, ýankynyň gylyklary ýa 360 gradus ütgen derejede. Dogorlary bilen telefonda gürleşýär. Gürleşen wagtym şey diýär da, öň bir gowy gepleşýän oglan gülkän gyz dogorlary da, kän gülmäň, eljirek gürleşmäň, öýden kän çykmaň, şonýanyk tarzda basgyçy bir nemeler gylygy, gaty neme, agressiv bolan öýde. Öyle bir gaty Tamam. Psihikskem nemesi var da şu armiýanyň askerin çağa. hawa hem Psikologiyasının bozulma nemesi var. hawa hem ýanky insan ütgeýändir, insan ýanky ütgeýän bir barlykdyr welin, ütgeýändir olaram dän ýönüşleriň hemme ýanky neme inkubatordan çykan ýany ütgeýärler da. Son derece beýilleri ýuwulup gelýär şularyň. Ondan soň ýanky öňküligem ýok, böyle bir farksız, ýani kim hiç bir özleriniň bir pikiri, durşy zady ýok da, bu gulluk neme üçin şol nemeleriň ýaşaglaryň kellelerini ýuwup bir mankurda mı dönüşdirmek üçin ullanýan bir organ mı diýen karakterli mehanizm bar diýär. Ýurdun içinde şu karakterli mehanizmiň bir organy mı diýende şu gulluklar. Ondan soň türmelere aýdar ýanagan däl. Ýakynda goýuldy nemede, habarlarda. Bu derece ýanky şide insan bilmeýän muny haýwan ama munça beýtdirip adamy neme bilmeýän nämedir bular. Vahşy. Yani adam däl bular. Adam däl yaratdyk mıdır, nämedir bular düşünür ýanakda. Bu derecede
insan beýdik bolmada bu derece. Yani näwren diýjek söz tapmayan kaba. Ondan soň yani sadece bugün bolýan zatlar däl daby. Bol ine Soýuz döwründe de neme bardy. Merdan Ýyldaş belki bilýändirem, Dedawşyna diýen zat bardy. Öňkü nemede Soýuzda da bizem eşdiýärdik da şowa. Neme ilk gideninde Maladoýlar, Dembellar, nemeler, stariklar, ilk baralary urýarlar, gowy edip neme, tualet ýurdurýarlar, ýene oşan ýana gary işlere izdivat etýärler üstünden diýip kän eşdiýärdik da. Bu bugün däl da ol aňyrdan bize ol Sowet Soýuzundan bäri o raşizmyň gelen miraslarymy kadýan şonuň ýygyn dowam etdirip gelýärler. Şol raşizmden gelýän zatlar da bolar. Hiç üstten zat ýok. Ýa. Häzir şurada şu goňşy oğlanım dediniz-e, 3 kep geldi 360 gradus dep. Meni hem hazır şu 2 oğlan ba 2 oğlumu askere uğrattım. Soň gelen soň aýdyşyňyz ýaly karakterleri başka kili bolup geldi. Häzir siz aýdan soň nämede otupman da düşün otupman karakterleri gaty değişdi, ütkedi. Ütkeýe özüm şol oglany synak bir olan däl bar. Näçe oglany synak görýän. Näçe oglan aşgadan köplenjem aşgadan ketel bolup gelýärler. Aşgadan ketel, böwrekde aşgadan açlykdan ölýär. Imen. Ondan soň ejeler görgüller, haçan görseň neme etip berendirler, liçeni alyp berendirler, kardalyp. Aşgazan, poçka keseli bolup gelýärler, böwrek keseli. Diýjek bolýan zatym şol habary ýetiren şol agyr öwşenmi şol ölen demeni çağırjyň ady. Ejesine ol sag bolsun aýdasym gelýär da özüm tapyp şol habary ýetirip bilipdir ýanky. Şu ýerden jananlara yüzlenesim gelýär da siziň çağaňyzdan başga bir gymmatly eri zadyňyz ýok. Yani bekdir haçana gurbalyk goýunýan, haçan meniň sıram geler ka dep garaşyp oturulýar. Garaşyp oturup bolmaýar. Bu gidişde hemmemize bu şul geliniň ogluna gelen bolsa erti seninkide meninkide hemmede sıra geljek da. Hemme şondan sag bolsun aýtýan enelere de yüzlenýän susmaň biziň sadece ses çykaryň diýjek beren sada ses çykarmak däl. Öyle bir kritik ýagdaýa geldik ki biziň bu ilimiz bilen gyýgyryp ýygylyk atmamız gerek. Ses yetmeýär, yetersiz galýar uşu. Sebebi sistematik bir öldürme var ýurdun içinde. Sistematik öldürýärler. Diňe gulluk däl, diňe türmeler däl. Ekologiýa bozulan nemeler, bannisalar doly, bannisalarda öldürilýär. O nemelerin doktorlaryň nemede bu torundan soň hiç aýtymda bir yeterli bilgi ýok da olaryň. Olaryň sebäbinden öldürilýär, ekologiýadan ölýär. Ölýär ýöne, daşary ýurtlarda ölýär. Ýöne sistematik şu atdyň nemede ölüm. Sinatjan bilen ýöne ölüm. Sessiz genosit diyelim şuna. Sessiz genosit. Yani Aslında asman bar diýerler, ýöne içinde gaty acı bir nemeler bolup duran. Wahşyce. milletiň bir parksızlygy bar yani. Parksız edildimi? Näme edildi bu millete bilemek bilen. Yani TikTok'lara girýän bilen ýöne güläle güllükde. Güläle güllük. İçmeler, yemeler, şu zatlar paylaşýarlar. Kul paylaşmalar tamam demeýän belli yani. Bollu ýurdun içinde kıbırık nemeliň näme diýen o raşizmi propaganda etýän her bir sistemanyň aýaklary bolup duran bir propagandistler bardyr. Olaryň ka belli ýurtda bolýan zatlary ýapmak üçin many görkezmemek üçin bütün dünýäne nähili bolup Türkmenistan bir programlar düzüp goýarlar, aýdymlar, sazlar. Şu programa döretipdirler ýene täze. Näme müňden berimi? Olam özüme o
ikrama yani özünden düzen bir zatlarım der de yani plagiat, oğurluk aydınçıların kıyana oğurluk alan bir köre oluncağı var. O sesi var yankıyının men aytjan talantlı ağaları da alttırlar propaganda için ullanyalar da yankı. Duygu sömürtü alttırlar çağını onu demeden olyalar. Ortalığa alıp yankıyını boşlap zat edip ullanıp erteği bir gün şöyle bir kenara zınk koyverilecek çağalarını verir de zınk koy ullanan soň zınk koyverýärler näme gerek ol çağa işlerine yankı ullanýarlar dünýäler siz munýana hakykatdan hem alat etýän bolsaňyz o çağalar kör çağa näme üçin kör çağalar üçin okullar ýok näme üçin neme şol invalid näçe sanak invalid var ýurdun içinde bir sanak invalidni kolyaska alma güýji ýetmeýe bulara. Siz şunu opşi aydın sosyal hizmet yok. Hiç sosyal hizmet yok. Hiç zat Sadece yok. invalidler için değil hiç yok. Yani ne Hani ayalı kızlar için ne başkalar için yine bu ayrı bir temalar. Şimdi temadan uzaklaşmayın. Şu bir neme yana var mı açacak hepiniz veya sesiniz neme sözünüz kestim de. Nerede şu atlıkça oldu. Şu sosyal hizmetin yokluğu da şu bizlerde hiçbir sosyal hizmet yok. Ne ayalı kızlara, ne çağalara, invalitlere hiçbirine sosyal hizmet yok. Şurada hazır ben nereden ildeşimiz şu yana bir komşumuz var deyip aydıp geçtiniz bellep adını familyasını ayttınız. Şuna misal getirip Kaka Murat Allah nazarfam koşsak şular yine armiyada askere gidip invalid bolup gelen. Beriye halam beriye Türkiye'ye gelen. Olmasa Türkmenistan'da bolamasa ölerdi şu adam. Gelesinden alan travması bilen. Yine hazır yine şu dokumentlarını topla bilen de askere giden vakti bolan şunda kellesinde travma dayak yep bolan mı neme bolan bolsam yine diri şayet şu. Ben üstadım mümkün az koşayım yankı. Hayat ildeşimi yani eskerlik durmuş var da kesti da. Şimdi başta indi birazcık informasiya veren yani men oğdaşım sol 1977'in oğlanı bayram azat olmalı yani töhmet sünnen gitti sol olan adam bıçaklaktır deyip men ara deneye de gruplu adamların gelmesinde işledi. Şoğullarım yaş bilin yaş doğrulamdım. Kendi iş yoktu da şu vatkısı aldı. Her bir yer gitmeli olaydı oğlanlar. Kayıtlar pakta diyene dedi. Ondan sonra oğlanım azadan gitti. Şu tay gruplu adamların hizmetinde oldu. Bir gün gecede yankı gruplular geliptir de adam neyme şu tayının işgari olan son saçağa çağırıptırlar, iyi biçiptirler. Ertire tursa elinde ullakan bıçak karnı bıçak kaptalda da biri yatı bıçaklanan. Grupluların hem mesela neyme prokuror diyene dedi. O tadı dinle grup kara arkasız azat var da gitti azadana. Näçe kredit oturdu diye şu sağlığım dayılan geldi. Ondan bir yıl mı iki yıl ömrü oldu gelen son. Allah'a nem etmedi. Birden can verdi da birden göğüne bildirmeden birden nem etti. Hiç orgunlar bu toran olmadı. O kalk geldin hem sonun aleyhine hiç cevap versin. Çeken oklar ben tankist oldum dedim. Kaşol vaziyetli tane mesürcü kellende sonra imzadı uğurlat temellerle mesolmadan şapkası az olmalı. Şolatlar yok mudur? Ya safety diye da yani güvenlik nemesi da ol. Bir can sağlığı, canın can sağlığı da. Tankam duruşuyla demire. Daracık yerler. Yine şöyle mahip ol kaldı kalk yerler. İndin de önüne gelecek ol. Şimdi neme dolan gelsek yani eski durmuşuna şu tayda neme var. Yine biz bir sömürge yurdu da sömürge olup görünüyor. Şu tayda var karatın aparatın saklap görünüyor. Mahkeme içeri işler problemi. Migrasya toplanıp. O zaman askerler hem işte de bir
Yurdun içinde devlet var olsa ayrıtin bir güç bolýar. Madama şu yurdun kömegine yetişmene mümkinçili bolan bir güç bolýar. Ayrıtin siyasata goşulanok ýöne görýärmi, yurdun içi bulaşyp barýarmy? Gelin alýar yurduny. Yurdu gidermek üçin. Gidermemek üçin. Ondan sömürge bolsaň da senin güçlü eskerin bolmaly däl, ruhu bilen eskerin bolmaly däl, ýaraglan aňyr başy bolmaly däl. Türgünli adamlaň bolmaly däl. Ondan şu ýani dede şeýle diýip geçdiler ha. Şol ýürüýte edilýär şol. Ýürüýte edilýär. Geleni ezip durýarlar, geleni ezip durýarlar. Ondan şoň üçin edilen adam çykýar. Edilen adamam nähili? Ola güýjü ýetsin, eçesi bolsun, kakasy bolsun, tapady ýok, aýalda onlar bolsun. Ýa-bir çykar döwlet işine, döwlet diýip atlandyrylýan işe girer, ýa bir firma gider bolýan. Madama ejid görse, han tawuklar yıkılan nemani çokap, beynisini çokap ganyny içýärler ha. Şonuň ýaly bir häsiýeti öwretýärler da ýaşlara. Ýaşlar şo taýdan çykýar bolýan. Men boldum 2 ýyl gulluk etdim diýip özçe düşünýär bolýan, ýöne beyni ýapy eýen başga ýapyda. Ejidi göteklemeli, gerek bolsa janlanmaly. Oňdan özünden wezipe bilendirilen ýokarda wezipelendirilän adamlaňky näde doğram bolsa şonkin çekmeli diýip şonuň ýaly ýapy berip görýärler da. Oňdan raşirin üçin bir el maýyşly bir hereket da, tüs gerek geri şol. Şonuň ýaly ýagda ýürüýte edilýär ol. Şu wagtda näser edýän, ol ýöne general bolup ýatandyr. Türkmenistanyň emerleri. Öyle general sözünün özü iň bolmanda bir uruşy görmeli. Yani bir uruş bolanda bir konflikti bolýar da indi öňküler ýa uruş ýokda bir uruşy görmeli. Yani şo taýdanam alyp çykmaly senin goşunyňy tagaman. Ana şonda general berler. Şu wagtlar general mayor, leytenant, general polkovnik gidip otyra bular. Niden onça general boldy? Şoma dedim. Ya ýalňyş sistema dedinki, ýalňyş halkyň sömürmegi genotsid üçin döredilen haýsy bir soňuň ýaly. Esas şu temamyz şu eskerler barada da iň şol nemet şu. Ene şöyle or Aydın. doğa üstün boşaýnansam geçsek. Şöyle or şaýatda men ene tahtawalar bilen nemäň arasynda Bagran zastava urdular. Neytral zona diýip bir näçe kilometr bar. Türkmenistan şoň ortadyna düşýärde o wagtdan tarawyna täze Bagran zastava urýan. Şo taýda hapserler eskerleriň üstüne, ýani serkerde dikýärler türkmenlerde. Serkerdeler eskerleri ezýärmisin. Ay ejesin, bajasyny hiç saň goýan ok şol diýip gapyp ruhum döwýärler da. Ondan ýanky şaýat doktoruna oğlanım aýtdyr, böyle depdiler, görmäň ol diýär. Bular watan goramalary diýär. Aňardan geldi de asaly bolan diýär. Kim birinji şylar gaçarsaň ýerinden ýa-da sen öňürtü gaçarsyň diýär. Edil aýdys ýalam ertesi güni any owanly taraplar gelýär bolan. Ýa-ki özüni serkerde diýip beren adam eskerlere buyruk bilen akoba ýerin ýaraňyz alyň diýip özlerem bize muçanyp dur o taýdan. Ne? Şonuň ýaly şoň serkerdesiniň ta generalyny şeýle beýni ýapdy. Şonuň ýalda ejide ýençmeli. Sehel güýçlän bolsa boýun bolmaly diýip. Ol aňyrdaky sen ýeriňe gelýär, näçe sen gaçyp gitdiň ýeriň taşlap. Ana şonuň ýaly adaý bularym. Näme bolsam raýatlaryň çağlary bar ya. Näme-de etli duvar boljaklar da. Etten duvar mı näme diýerler? Şunuň ýaly. Özüni koraýarlar ýöne raýatlaryň çağlary näme bolsa bolsun. Endi şurada näme aýdyp geçjek de türmelere gelsek, türmede kesel bolanlary darysy, dermanyny, zatyny bermeýärlerim şu izinden alıp baran wagtyna pul bersen iğnesini, dermanı barmy, iğnesi barmy şulary doktorlar pul bilen näme diýip bejerýärmiş.
Yani sen ayrı, onların aylıkını alyan aylıkından daşarı senin pul vermeli yakınları. Yani böyle bu türme diyelim. Yöne esker vatana kulluk eden sana şu vatana emanet şu olallar. Şu devlete emanet. Doğru mu? Borcunu Ja, yerine getirmek için vardın. Sen ne için onlara şu kesel bolan, hasta bolan çağa ne için seyretmeyin bu askere? Senin borcun bu. Sen enesi atası şu devlete emanet edip veren bu sabah askeri. Sen onları becermek bu zorundasın yani. Becermeli sen bu olanı. Yani askerlere. Bunu indi ne bana edip çıkıp aydı cevap verin. Sonra. bana endi komentarlar bolýa. Yine de şol döwlet diýip atlandyrılan guramalar vardır. Yani yan kaçsın diýelim. Met personal da. Yani şöyle beyin yapısı başlarda şu öbür Daşdöwrowa bular döwlet yani men döwlet men sistema yani men güçlü diýip bolýar döwletin. Ondan sen aňardan geldiňmi esker geldi. Eskerin pulu ýok mesela. Ýerinden gelmedi da. Sen ona senin sistemanyň gurunan yani ýeňşädik geçde kanun var da ýazylmadyk kanunlar var. Şoňa boyun bolanok diýip düşünýär şol aňyrky met personal. Meniň döwletime, meniň ýazylmadyk kanunlaryma garşy gelen diýmek sen keseki diýär. Ýurtdaşyna. Şonuň ýaly beýin ýapy var da bularda. Pul berdiňmi? Şol sistemaň içine gitdiňmi? Kelläňle girdiňmi? Bu biziň adamlar. Ony nähili diýýärler? Bejersem bolar diýip. Pul bermediňmi? Ýa-da bir ýalňyşrak olar üçin ýalňyş eşdirilen sözler aýtdyňmy? Eýam duşman görýärler da seni. Duşmanam şu aday diýenme fars sözi yağı görýärler. Yani türki sözler yağı. Yağı hökmünde görýärler şonu. Şöyle beyin yapıp oturupdyr özlerininkini dogry hata edýärler. Garşysynda ejidi görseler özüninkini dogry hata edýär. Garşysynda güýçlüni görseler men şoňa boyun egmeli diýen düşünjede oturýarlar. Şöyle beyin yapıp berilip bilipdir da bu halka. Bu azam özüni genosit edýär da bu. Genosit edýänden bilen ok. Şoňa haklydyr, özüniň haklydygyny önüňde berir. Pul getirmeleken da. Ya enetasi ýokmy, seretmeleken da. Ýogsa özü üstünden turaşy wezipany. Şonuň ýaly beýin ýapysy bar da burada. Ben gat boşaýyn şu ýerde. Şu ýaş oglanlar ýurdun geljegi de şular. Her bir normalny döwlet, döwlet bolýan bolsa, şol öz geljegini gözüniň görejegi ýa-da seretmeli da şolara. Bilimletmeli, ruhly, ertibirun ýurdu öňe äkidip, gorap, öňe äkidip östürer ýa-da şolary owa garamaly da şolara. Soň bular bolsa aksyna da ýöne ruhuna öldürýärler, sistematiski öldürýärler. Bir ýanky akla bir pikir gelýär da, ortada bir döwlet ýok diýen bir pikir gelýär. Şonuň suwuty da döwlet ýok ortada. Şunu aýtjakdym. Ja, doğru. Wagtymyz barmy kabydyň? Vaktimiz azaldı. Yani şu oğlana niyetlep öldürülen asker oğlanımıza niyetlep oğlunur çarıya bir goşku yazan şunu okap bereyin. Katı duygulandırıcı bir goşku yazan onu okamadan geçip olmaya. Özü iyimen iyidirdi, özü giymen giydirdi. 20 yaşa getirip kara yere gömdürdü. Kimler için üvredin, giycelerine sallanacak, hassab olan halları yine sensin dayanacak. Kimler için uğradyaz, men diyen yiğitleri, kimler için can beryer Türkmenin eğirtleri. Gözümde okum bolsa atacak haram malları, diriliğine sıpırıp duzlardım o hamları. Ja, doğru. O Nur Çarywanyň agzyna saglyk. O goşby.
Bir ene üçin gat kıyın da. Gatkıyın. Mene şu oğlan, şu havar gelen vakti oğlan öldü dep havar geldim. Birinci gözümün önüne gelen enesi boldu. Bu nähili ýagdaýdadyr şu anda şu enesi dep. En önce şunu gözümün önüne getirdim. O yerine özümü koydum. Gatı gıynandırıcı. Hiçbir ene çağam deyip ağlamasın. Hiçbir Ha. ene. Doğru yani biz şeyle de hani her ene öz çağasını gowurup biler. Emma başkanın çağasına öz çağany ýana gowurmak bu hakyky enelik de. Ýa. Biz şunu öwrenmeli da bütün Türkmenistanyň çağalary bizim çağalarymyzdyr. Biz bu çağalar sade çağa, munyň ırkam ýok, dinem ýok, bu çağadyr bu. Söýülmelidir bolany. Ýa. Şu başta ýana näme dip, ýerleşdi bu tema başlan wagty ýadymdan çykan şu maşgalaga bütün ilimize başımız sağ olsun diýen gaty acı bir gynandırıcı habar bu. Her bir çağa Türkmenistanyň her bir çağasy bizleriň hem çağamyzdyr. Şu her bir enata şu birinin çağası ölen wagty empati yapsın. Empati demek bir şu özüni şunun yerine özüni koymalı. Mene şunu ýaly edýän. Özüm koydum, gaty gynaldım şu çağanyň ölenine. Şunun üçün şunun ýaly bir habarlar bolanda sessiz galmaň enatalar. Köpüram eneler ayal zenan maşgala duygusal bolýar. Şunun üçün sessiz galmaň. Çağalarymyz bizler üçün en dünyada en gymmatly, en şular üçün ýaşaýas biz. Geleceğimiz de. Ava geleceğimiz, gelecek neslimiz şular üçün ýaşaýas. Şular üçün ayakta durýas. Şunun üçün sessiz galmaň. Haýyr sizler şunun ýaly bir acı habar bolanda ýetirin habarlaryňyzy. Şu eneye sağ olsun aýdýan şu yani sözüm yok, aýtjak sözüm yok. Sağ olsun aýdýan sadece. Benim üstada azıcık kara. Üstada şu ennemede başın sağ olsun diýmek bilemok men üçin Ağır gelşen ok mena diýetim gelen ok. Başym sağ bolsun diýetim gelen ok. Gönül manysyna seretseň, çağaň ölüpdir, sen bir diýri galdy diýen bir many berýär. Doğru. Köpçüligim şöyle diýär näme bir söz bar, şu sözü tanamasaň, bilmeseň bir manysy bar, getirýän manysy başgasy bar da. Ine tawır ýyndaklar tawır dileýän diýendirler köpsine şol awtomat hukmunda öwredilen da halka. Enatadyna tawır dileýän diýär. Diýmek, bir sen çağaňy, yani bir sistema, şonuň üçin de 4 ýaşly adam jogap berçilinde sen çağaňy öldürýärler, jinaýat etýär. Senem oňa baryp garyndaşyň özüne ýakyn tapady ýok. Tawır dileseň, ýa-bir ýalňyşlyk bolýar. Yani şu jinaýatyň bolanyny şükür et, razy bol diýen manyny berýär da tawır etdiýsen. Şu taýda galsyn şol kim edenem bolsa, ganyny sorama diýen bir many çykýar şu tawır etdiýme. Indi men şu taýda bir şolaň mena tawır bir asıl türki bir söz tapjak bolýan, ol şol ortada gaýnak gözleýän hiç tapy bilemok. Odan ýanky başyň sağ bolsun diýesim gelen ok. Tawır dileýän diýme ona hiç diýagrafyny marak bilemok. Odan bizim şöyle dil baýlygymyzy ýitiripdirler da empati edip bolanok. Empati berip bolanok adama. Bir Allah'dan geldi diye. Yani mollalar zatlarımız şunlar yerde şu vatki terör topara hizmet ediyorlar da. Öyle gelir enesin yanına atasın yanına dindasılar yeniden Allah'dan geldi şükür et sabır et. Gelin şöyle bilir bilmez şunlar sözler aydıp dursa istesen islenmeden şu cinayet yere sokuluyor da. Kalan o şu cinayet yüze çıkan o. Şöyle bahsış var da yani cahilleştirdiler de. Halkam yürütü asaklayalar beyin işlemesin deyip. Halkın beynisi işlemesin deyip. Yani Raşid'in gadları, bizim mağdanlamları, bizi sömürme için yürütü edilen gadlar da aslında.
Şu sizin aydanınıza menem goşulyan başın sağ olsun demek doğru. Sözün manısına gara vaxtın doğrudan şuna katılan, kabul et şunu diyen manı bolýar da. Yöne başın sağ olsun dep kaçan aydılıyor. Öz ölümünde ölse mesela, kesel bolup ölse, yaran neme birden bir kaza bolsa ölse, onda başın sağ olsa dep bolýar. Yöne bu bilerek yörite öldürüldü bu. Şunun için doğru ayttınız, doğru belep geçtiniz. Başın sağ demeken bolma. Yani söz yok bunu aydılacak. Empati yapmaktan başka hiç nemedip bilem yok. Gatı ağır. Men ene bolanım için, menim şunyalı 2 oğlum bolan için, menim için gatı kıyım bu zatları. Hawa. Böyle sessiz kalmak demekten başka hiçbir hazırlıkçı aytacak zadımız yok. Sessiz kalmak eneler. En köpüram eneler. Hawa. Hawa yankı. Yok başka Türkmenin başka yolu yok. Yok. Sesler çiğlik çıkarmalı. Çiğlik çıkarmalı, hareket etmeli. Başka bunun hiç yok. Daşarı yurda çıkarın o problema değil. O problema yanında gitye. Bu problema hiç yere ayrılan yok. Bu bir jaýyň fundamenti nemek yere, çüre yere. Eýan jaý üstünde durup bilen oga. Şon ýanak bu fundamenti bu jaý ýykyp täzel tandan bir fundament gurmaly. Yani bu sistemany ýok edip tamamen yerden başka bir sistema gurmasaň başka ýoly ýok munyň. Başka Türkmeniň ýok bolmasyna eltýän bir ýolda biz şu an. Şunun ýaly bir derejeye gelip yani halk gelen yana başta Serdar Merdan ağam aytıp geçti. Halk şun ýaly derejeye gelen şu yine Türkiye'de neçen bir ildeşimiz vefat etti, öldü. Ukrayna'da neçen bir yaş oğlanlar, studentlar, yaş oğlan kızlar öldü. Yani şuların hiçbirinin enetası çıkıp bir ekrana çıkıp ekran bolmasayan bir ekranın arkasından bir havar berip şunun ýaly bir hiçbir neme yok. Halkı şunu nemeye getiripdiler. Süsünü pes edipmiler, neme men hiç söz tapyrym yok bu zatlara aytmağa. Bu dereceye gelipdi. Bende. Hawa. Onu şu strategiye gidiyor da buna. Her bir işin düpletilen de strateji değil, onun bir taktikalar oluyor da dalları diyor da. Ne bunu bu neçelerdiğine televizyondan, radyodan asmanımız duruyor. İmazat güllüyalay. Hani şoňa meňde sözler. Indi internet, sähelçe 1 megabit'e yetmeýän internet var da bizde Türkmenistanda. Manda da indi halkyň şöyle bir ýagdaýy bar. Mydam maglumata, jahilenmese maglumata isleg bolýar. Ondan soň islegini nahili kanagatlandyrýarlar, öz propagandasy bilen kanagatlandyrýar, yalan propagandasy bilen. İmo dip ýekaja burdan işleýär. Aşgabatda işläp biler, TikTok, Telegram beýle zatlar işläp biler özleri üçin. Biziň ýöne kırsal bölümimiz var, Aşgabatdan uzak yerler. Diňe şo İmo işleýän diýenler. Olam doğrudan işleýär. Azatlyk radiosyny. O neme diýär? Yalan propaganda diýär. Allah diýdi, ýene diýdi, sabır edin diýdi. Hani enen ýakyn dostum ýokdur, atamdan ýakyn dostum ýokdur. Hiç mandan mal däl. Indi şöyle bular bilýärler. Nahili, jahile nahil söz aýtmaly. Nahil söz aýtanda jahil nahil nemeli, beýnisi nahilade da kabul etdi. Şeýle. Bir diýip aýdanyň bilen jahil belki 10 diýip kabul edýändir. Şonu bilýärler 10 diýip kabul etjände şoňa görä söz aýdýarlar. Üstesine bu mollasmaklary. Öýleýärler-de ýa halkyň içinde gelip pul toplap gejede gelinler bilen ara içip ýenedip bunam bularam ulanýarlar. Sabr et, şükür et. Näme sadakaň bolsa da ber. Ne şöýdip halky cemläp neme diýerler da, wagt saklaýarlar, siýasat etýärler diýerler. Şöýlerek da. Hawa şu linkde bir programa vardır. O dün arada bir gürleşýän weli.
linkden neme diye da şu nemeler var. Link gelýäwelin diye açma gorkýas diye. Açan linkin porno diye da. 6 yaşdan 60 yaşının elinde porno diye hemmekmi. Okuwlar porno görýärler, çağalar. İnternet nasıl näşil görýärler? VPN'den mi görýärler? Şu link neme var ha, link gurdaşýarsa ýurdun içi bilen şondan linkler gelýär diye ýöne porno diye VPN'den indirýärler herhalde, bilmeýän nirden indirýärler. Ýöne gatty dolu link porno bilen basyp taşlapdyrlar diye. Vay. Ýöre tedýärler diýen geçmeli. Şol maglumat hökmünde halkyň öňüne sürilýär. Halkam ýutýar. Her baran nämäni ýutup da berilen. O pikreden oğluna pedalını ediyorlar. Katastrofiski ziyan ediyorlar. Onun pikreden o haytan o da bir maglumat almalı. Beyin doldurup durmalı. Ya, şaşırmam oturmalı da, gen görmem oturmalı değil da yurdun içinde ahlaksızlık değil boya. İmrendirýärler de şeydi, cahil milleti bir insan hayvandan ayrımça yerenire beynin işletmen bilen ayrılyan da hayvandan. Beynini işletip bilmen bilen, bilgi toplaman bilen. Vedat beyni işlemensen sen o hayvani instinkt bilen hareket etmeli bolýan. Hayvanlaştırýarlar onda. Türkmen halkyny şunday bolýar. Seni yurdun daşında da, yurdun içinde de ýöne instinkt bilendir. Bir zat diýmem bolana gelin gyzlar doğasında var da instinkt bilen hareket etdi diýerler ýöne. Gelin gyzlar ýöne kim pully bolsa şoňa gidýärler zat. Instinkt o nesilini özüni goramak üçin güýçlü birine. Olaryň aklynda da güýçlü biri, pully biri. Özünün nesilini goramak üçin şoňa gidýärler. Erkekler hem aýny ýanda nesilini dowam etmek üçin gyz geliniň ýzynda. Hayvani instinkt. Öyle vaktimiz hem yakınlaştı. Bir saate gelir. En son açacak zatınız bolsa aydın sonra kutaralı şurada gepleşiriz. Bolýasy sistemany aýyrmasak, raşyl maglumat etýän sistemany aýyrmasak ýurtdan bir ölümleriň, jenayatlaryň ýygy utarmýar. Yani dowam edip durýar da jahillik aýryljak gel. Sadece türme askerde değil, balinsalardan var, şunyalı, mekteplerden var. Her yerden haberler gelip duran yurtun içinde. Şunyalı, ginasitler, sessiz ginasitler gelip duran. İçi daşı, yurtun daşındayan var unyalı. Hawa, menim diýjek zadym dogry goşulýan sistemany değiştirmeden bolunokdugun ýa ölüm galym meselesi ýa galmaly ýa yeniden direnmeli. Ondan şu enelere diýjek bolýan çağalaňyzyň farkynda bolun. Çağalaňyzy gorap ýörüň, farkynda bolun. Medialaryna barlap durun, gürleşip durun çağalaňyz bilen. Oraň da farkynda bolun da, sebäbi bu eliňizden muny alyp öldürip oturýarlar. Farkynda. Bolýan da köp sağ olun gelenleriniz için. Vatandaşlar, sağ olun size. Sağ olun.